Aşgabatyň 15-nji orta mekdebinde 9-njy sınıf okuwçylara 8-nji sınıflar üçin niýetlenen kitaplar paýlandy. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy bilen söhbetdeş bolan enatalaryň ençemesi şu okuw ýylynyň başyndan ýagny sentýabr aýyndan bäri 9-njy sınıflara ähli uğurlar boýunça sapaklaryň kitapsyz okudylandygyny gurrun berdi. Sentýabr aýyna gyýdym 9-njy sınıfa geçdi. Ol şondan bäri kitapsyz mektebe gatnaýardy. Ahir 13-nji noýabrda 9-njy sınıf okuwçylarynyň ählisine geçen okuw möhümini okan kitaplaryny, ýagny 8-nji sınıflar üçin niýetlenen kitaplaryň ählisini paýlap berdiler. Diýip gyýdy bu mektepde okaýan Aşgabatly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde 15-nji noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä molimler okuwçylara 9-njy sınıfyň kitaplary gelýänçe ähli sapaklar boýunça 8-nji sınıfyň kitaplaryndan peýdalanmalydygyny aýtdylar. Ýanyňyz kitapsyz bolmasyn. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy mektep moliminiň okuwçylara aýdan sözüni titirledi. Bellesek Türkmenistanyň orta mekteplerinde okuwlar 1-nji sentýabrda başlandy we häzirki wagt okuw ýylynyň 2-nji çäriýegi dowam edýär. Enatalaryň sözlerine görä bu 2,5 aýyň dowamında agdalan mektebiň 9-njy sınıf okuwçylaryna hiç bir sapak boýunça kitap berilmedi we okuwçylar sınıflarda tas boş oturup sapaklary geçdiler. Enatalar soňky ýyllarda pensiýa ýaşyna ýeten hünärli molimleriň işten çıkarılmagy, ýygyderli geçirilýän köpçüliklerin çäreler sebäpli mekteplerde çağlara berilýän bilimiň hiliniň epesli pese gaçandygyny aýdyp, moň kitap ýetmezçiliginiň goşmaça zarba urýandygyny belleýärler. Häzir okuwçylar bir sapak okasa 3 sapagy sınıfda oturup geçirýärler. Kitap bolanda da okuw ýok, ýöne indi kitap hem ýok. Diýip Aşgabatly ene belledi. Enatalaryň sözlerine görä 9-njy sınıf okuwçylara geçen okuw möhüminde okudylan kitaplaryň näme sebäpden bu ýyl paýlanmandygy barada açaçan düşündürüş berilmeýär. 9-njy sınıfyň kitaplaryny täzelemek kararyna gelen bolmaklary mümkin. Olarda bir zatlaryň ýalňyş çap edilen bolmagy ihtimal. Diýip efirde atlandyrylmasızlygyny soran bir ene aýtdy. Adatlyk öňden bar bolan kitaplaryň näme sebäpden okuwçylara paýlanmandygy barada goşmaça maglumat ýa kommentariýa almak üçin Bilim Ministrligi bilen habarlaşmaga synanşdy. Ministrligiň özüni bagtyar diýip tanıştyran resmisi bu mesele boýunça Aşgabatyň mekteplerine gözökçülük edýän bölüme jaň etmegi maslahat berdi. Emma redaksiyamyzyň 15-nji noýabrda öýlen saat 2:05 aralygynda telefon arkaly eden ýygyderli synanşygy netije bermedi. Adatlyk bu mesele boýunça 15-nji mektep bilen hem habarlaşyp bilmedi. Şeýle-de bu ýagdaýyň paýtagtyň beýleki mekteplerinde gaýtalanýandygyny ýa-da gaýtalanmaýandygyny hem anyklap bolmady. Soňky ýyllarda Azatlyk ýurduň orta mekteplerinde okuw kitaplarynyň ýeti-ýetmezçiliginiň duýulýandygyny, şol sanda täze neşir edilýän kitaplaryň hiliniň pestigi, molimleriň könülüp tozan kitaplary çatyp ýamap çağalara paýlaýandygy barada ençeme gezek habar berdi. Mundan başga da käbir molimleriň öz sapaklarynda Sowet döwründe çap edilen ýa-da ýokary okuw jaýlaryna niýetlenen okuw kitaplaryndan peýdalanýandyklary barada hem maglumatlar gelip gowuşupdy. Türkmen häkimetleri mekteplerde okuw kitaplarynyň ýetmezçiligi barada hiç zat aýtmaýarlar. Ýöne häkimetler ýurtda kitap neşir önümleriniň san we görnüş taýdan gitdigiçe köpelýändigi barada wagtal hasabat berýärler. Şeýle-de olar ýurtda ýaş nesliniň döwri wap bilim almak üçin ähli şertleriň döredilendigini tekrarlap, muny köplenç çağalara berilýän öwredici kompýuterler, täze açylýan mektepler bilen delillendirýärler. Bu habarlaryň arasynda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2007-nji ýylda häkimet başyna geleli bäri dürli temalarda 60-dan gowrak kitaby okuyjylara hödürlendi we olaryň köpüsi bir wada 3 dilde türkmen, rus we ingliz dillerinde çap edildi.